Gipriyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen paýtasynyň önümçiligindäki mejburi zähmet onuň Türkiýanyň üstünden dünýä çykarylmagyna kölege salýar. Türkmenistan öz içinde öndüren paýtasyny Türkiýanyň üstünden dünýä bazaryna çykarýar. Dünýäde gulçylygy we mejburi zähmete garşy iş alyp barýan Anti-Slavery International hukuk goraýjy guramasy mart aýyna çap eden soňky hasabatyny bu barada giňişleýin maglumat berýär. Hukuk toporlary Türkmen paýtasynyň önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanylmagyny tanqid edýär. Guramanyň hasabatyna görä Türkmenistan bahasy ýylda 300 million dollardan gowrak paýta we ondan öndürilen önümleri Türkiýe eksport edýär. Gulçylyga garşy halkary guramanyň 5 aprelde Türkmen paýtasy we onuň türk kompaniýalary bilen ýylteşigi barada çap eden makalasynyň Türkmenistanyň paýta jinaýaty adly bölümine hökümetiň lukmanlary, diýiş lukmanlarynyň mugallimleri, studentleri we harby gullukçylary ýygyn möhümine her ýyl mejburi ýagdaýda paýta meýdanlaryna kowýanlygyny utalýar. Oňa ýurt içinden toplanan maglumatlaryň esasyna delil getirilýär. Sovet döwründen miras galan mejburi zähmet sistemasy gorkuzmak we cezalandyrmak haýwatlarynyň esasyny guramalaşdyrylýar diýip hasabatda aýdylýar. Maglumatda Türkmen paýtasyny dünýä bazaryna çykarýan türk kompaniýalarynyň atlary getirilýär. Onun aýdylmagyna görä Çalyk Holding kompaniýasynyň binýadynaky gap pazarlama, Çalyk Denim, Çalyk Cotton ýaly firmalar Türkmen paýtasynyň öndürilen önümleri Zara, Topshop, River Island ýaly müşterilerine ýetirýärler. Maglumatda ýakyn günnägorda ýerleşýän ýurtlaryň birindäki Pull and Bear egin eşik dukanyna 2016-njy ýylda Made in Türkmenistan ýagny Türkmenistanda öndürilen diýen ýazgyly jinsleriň satyba çykarylanyna ünsü çekilýär. Şeýlede Türkmen paýtasy bilen iş salşýan türk kompaniýalarynyň hataryna Norsel, Engin Group ýaly türk firmalarynyň atlary agdalýar. Türkmenistanda hereket edýän köp sanly türk kompaniýalary halkary standartlary ıgrarlyk alýarlar. Muňa garamazdan olardaky ýokary wezipeli adamlaryň Türkmenistanyň paýta önümçiligine ulanýan mejburi zähmetiň derejesininden we tebigatynyň mudamy habarly däldigini görkezýän suwutnamalar bar diýip hasabatda aýdylýar. Anti-Slavery International hukuk toporunyň barlawçylary Türkmenistanda hereket edýän iri türk kompaniýalaryň dolandyrjylaryndan az sanly adam bilen söhbetdeşlik geçiripdirler. Maglumata görä olar Türkmenistany paýta hasyrynyň esasan tehnika bilen ýygnalýanlygyny, paýtany el bilen ýygnamak işleriniň meýletin häsiýetde amal edilýändigini ananýar. Geçen ýylyň noýabr aýyny Azatlyk Radiosy 100% Türkmen paýtasynyň öndürilen tekstil önümleriniň Walmart we Amazon ýaly Amerikan sowda kompaniýalaryna satyba çykarylýanlygyna ünsü çekmegi başardy. Ýatlasak Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanda öndürilen paýtanyň şeýlede Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan esenlik ýurduň önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagançylyk girizipdi. Azatlygyň çap eden maglumatynyň ýygyny 31-nji ýanwarda düýbi Washingtonda ýerleşýän International Labor Rights Forum guramasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Amazon we eBay sowda maksatly saýtlarynyň hemde Walmart sowda kompaniýasynyň Türkmen paýtasynyň öndürýän harytlary satýanlygyny habar berdi. Türkmen häkimiýetleri ýygyn möhümine mejburi zähmetden peýdalanýanlygyny ret edýärler. Anti-Slavery International hukuk guramasynyň Türkmen paýtasy baradaky soňky hasabaty Türkmenistany resmi gowaçy ekmek işlerine girişilýän wagtlara gabat geldi. Türkmenistanyň köpçüliklerin gowaçy ekmek işini Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayatlarynyň paýtaçylary 23-nji martda we Daşowut vilayatynyň daýhanlary biraz gijirek 27-nji martda girişdiler. Şu ýyl Türkmenistanyň gowaçy ekmek üçin 550 000 hektar ýer taýýarlanyp, ondan 1 milyon 50 000 tonna hasyl ýygnamak göz öňünde tutulýar.